وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. وهر وقت münafıklara aydılsa, gelin Hudaýyň Rasuly size Hudaýdan magfiret talap etsin deyip, şonda başlaryny öwürip etiraz etýärler. Şolaryny görersiň çagyrýandan we hakdan ýüzlerini öwürýän, özleri de tekebbürlük etýän hallarynda. Sawa'un aleyhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfirallahu lahum innallaha la yehdil kavmel fasiqin. Sen şolara mağfiret talap et ya mağfiret talap etme fark etmez. Allah tebarek ve taala hergiz şolaryny mağfiret etmez. Tahqiq Allah tebarek ve taala fasık cemaatlaryny hidayet etmez. Humullezîne yeqûlûne lâ tunfiqû alâ men 'inde rasûlillâhi hattâ yanfaddû وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. Münafıklar oltor adamlardır ki aýtýarlar, harç bermäň we nafaka bermäň Rasulullah'ın ýanındakilere ta şoň atrafyndan çaşyp pytrasynlar diýip. O Hudaý üçindir asmanlaryň we ýeriň hazineleri. Walakin münafıklar onu fehmetmeýärler. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Münafıklar aýtýarlar, tahqiq biz eger Medine öwrülip barsak, aziz we şerafatly adamlar, har we zelil adamlary Medineden çykararlar. Walakin münafıklar bilýän däldirler. İzzet we şerafat Hudaý üçindir we Hudaýyň Rasuly üçindir we müminler üçindir. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Ey müminler! Sizi mallaryňyz we ewlatlaryňyz Hudaýyň zikrinden we Hudaýyň ýadyndan alyp galmasyn we sizi gafil etmesin. We her kim şu işi etse, hes şol adam nihayetde ziyankardyr. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وَثِذَبِرَنْ رِزْقِمizdan infaq edin. Ta sizin biriňize ölüm gelmäke, pes ölüm gelip ýakasyndan tutsa aýdar, Hudaýa maňa biraz muhlet berseň bolmaýarmy? Biraz muhlet ber aga, pes men sadaka bereýin we ýaxşy amallar edip salihinleriň jumlasinden bolaýyn diýip aýdar. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Ve Allah tebarek ve taala hiç kime muhlet bermez. Vaktiki ajaly da olsa,
Ve Allah tebarek ve taala sizin tamam etýän amallaryňyzdan aga